Türkmen Milli Konservatoriýasynyň 2-nji ýyl talibi şeýle-de şu sunuga dojağyny bagtyarlyk nagmalary akapella toporunyň ýol başçysy Şahzat Gulmuradow gepleşigimizde mehmançylykda. Şahzat gepleşigimizde hoş gördük. Ine bugün ähli talip deň duşlaryňyz bilen bir hatarda, Halypa mugallymlaryňyz bilen bir hatarda biz Aziýada wariýatly gepleşigimizden bu edeki sanyna öz akapella toporuňyz bilen bir hatarda çykyş edip bir gepleşigimizde aýratyn şatlyk şowkuny goşýaňyz. Siziň hem berjek gurrunlaryňyzy dinläýsek. Gün-günden pazarlayan odan yurdumuzda toy bayramlara ulaşýar. Türkmen Milli Konservatoriýamyzda döredilen bagtyarlyk nagmalary akapella toparymyz hem yurdumuzda geçirilen dürli çäherelerde, dürli konsertlarda täze aýdymlary bilen sowgatly gelýär. Biz hem özümiziň sunugatymyzda, özümiziň döredijligimizde, öz watanymyza, janymyza aýamar syp, öz halkymyz üçin, mehriban arkadamyz üçin täze aýdymlarymyz bilen işläp dowam ederiz. Şol sunugatymyzda, döredijligimizde belen sepkitleri yetmäni uly ýardam berýän mehriban prezidentimize köp sag bolsun aýdýan. Biz hem akapella toparymyz bilen sporta şöhrat adly aýdymyny akapella görnüşinde ilkinci bolup yerine ýetirmäge makul bildik. Şol sport aýdymyz hem biziň türkmen türgellerimiziň ruhuny galdyrar diýip umyd etýäs. Paýtagtymyzda 2017-nji ýylyň 17-nji sentýabrynda geçiriljek ýapyk binalar we Söwes sunugaty boýunça geçiriljek 5-nji Aziýa oýunlarynda bolsa şol türkmen türgellerimize uly üstünlikler dile getýäs. Şu pursatdan peýdalanyp Gahrman arkadamyzyň jany sag bolmaly. Onuň tutumly işleriniň rowaş almagyny çyn kalbymyzdan arzu etýäs. Köp sag bolun, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Üstünlikler, rowaşlyklar, bagtyar talip ýaşlar, Halypa mugallymlar mundan meýlegem hemraňyz bolsun. Dünýä içre dolýandyr türkmen diýen adymyz. Beýik geljege kepil şöhratymyz, şanymyz. Berk bedenine sagdyn ruh, saýla ballyk ýoly biz. Halal rızkal lowletden dolu nanly deserhan ömrümizde mani sen can vatan Türkmenistan. Ine mehriban ýerleşler, gadarly tomoshaçylar, ýaşlyk tälerim tarapyndan taýýarlanyp size hödürlenýän biz Aziýada wariýar saatly gepleşigimiziň bu gedek sany hem ahyrlap barýar. Gepleşigimiziň bu gedek sanynyň mehmanlary Türkmen Milli Konservatoriýasynyň bagtyar talip ýaşlaryna, hormatly Halypa mugallymlaryna köp sag bolsun aýdýas. Gepleşigimizde gatnaşyp beren gurrunlaryňyz üçin, joşgunly çykyşlaryňyz üçin, elbette geljekde sunuga däleminde öz alyp barýan işleriňizde, durmuşyňyzda diňe üstünlikleriň rowaşlygynyň ýar bolmagyny, öz döredýän sunuga eserleriňiziň, ajaýyp aýdymlaryňyzyň, saatlaryňyzyň, gahrman arkadamyzyň saýasyny belent teň bilen ýanglanmagyny tüýsüremizden arzu edýäs. Mehriban ýerleşler, gadarly tomoshaçylar, biz bolsa gepleşigimiziň ahyryna size ýene-de bir ýoly ähli älem gowluklaryny tüýsüremizden arzu edýäs. Biz türkmen milleti, biz türkmen ýaşlary eşretli bolelin durmuşyň hödýürini görüp ýaşaýas. Elbette bularyň ählisiniň sakasynda duran, mehriban hem gahrman arkadamyzyň janynyň sag bolmagyny, ömrüniň uzak, alyp barýan il wagtly, adamzat ähmiýetli ähli tutumly işleriniň kemişe rowaşlyklary beslenmegini tüýsüremizden arzu edýäs. Ediz watanymyzda türkmen sportunyň at awraýynyň arşa galmagy üçin taýsyz tagallalary alyp barýan gahrman arkadamyza ýene-de bir ýola tüýsüremizden alkyş aýtmak bilen gepleşigimizi tamamlaýas. Mehriban ýerleşler, gepleşigimiziň ahyryna bolsa Türkmen Milli Konservatoriýasynyň bagtyarlyk nagmalary adly akapella toporunyň ýerine ýetirmegine sporta şöhrat adly aýdym bilen gepleşigimizi tamamlamak makul bildik. Gepleşigimiziň indiki sanlaryny görüşýänçek hoş sag bolun. Sport bilen, yol bilen, dur gönllerimi öve öve
şoly bolsun edilim kadınlar. Türkmen ilim birbirini kutlayar. Arkadağın yolu savdırlık yolu, yeni sağı yanlansın bu vatana. Kıvançtan dolayı bolur her yürekler, Aziyadan alıp ne yakına. Sport bilen, anamlı yol bilen, Türkmenlerimiz öne öne batlan ya. Şoly bolsun edilen kadınlar, Türkmen ilim birbirini kutlayar. Sport bilen, anamlı yol bilen, Türkmenlerimiz öne öne batlan ya. Şoly bolsun edilen kadınlar, Türkmen ilim birbirini kutlayar. Sport bilen, anamlı yol bilen, Türkmenlerimiz öne öne batlan ya. Şoly bolsun edilen kadınlar,